Hazreti Magtymguly işan Allah rahmet etsin, jaýyn jennet firdöws etsin Magtymguly işan aýdýar. Her harfdan elip diýip bir mübärek jümle, bir mübärek kelam aýtýar. Bi elip bi-da, bi bir Hudanyň birligin berhak bilip bilmek gerek diýýär. Her harfdan ders çykarypdyr. Oňam elipbiýden ahyrky harf ýa-da, ýe. Ýadan aýdypdyr, Ýa. Ýaradan ýoluna nanyňny berseň az heniz. Ýaradan ýoluna nanyňny berseň az heniz. Hudaý razy bolsun diýip bir çörek çykarsaň az. Ten berehne oturyp, donuňny berseň az heniz. Reňgi sorhuň solduryp, ganyňny berseň az heniz. Gyzyl ganyň döküp, ganyň berip gögerseň-de az heniz. Hak edip Magtymguly, janyňny berseň az heniz. Guma togalanyp janyňy-da berseň ýene az diýipdir. Allah saňa özüniň rezaýatyny berse, Hudaý senden razy boldum diýse we namart dünýeden Hudaýyň razyçylygy bilen jennete gaşyn geçeňden soň hiç haýsyny kän görerlik däl diýipdir. Eý hajy dädeler! Eý jawan dostlar! Beýik pirleň biri Bagdatda geçipdir. Müň ýyl mundan ozal. Müň ýyldan aňyrrakda. Hazreti Jüneýt diýýärler. Jüneýd, Jüneýd Bagdadi. Ol aýdypdyr, Men diýipdir, şu dünýäň, şu dünýäň sagatlaryny ine ýediden dört-bäş dagyga geçipdir. Sagat diýdigi şu bir sagat, bäş dagyga, on dagyga. Şu dünýeden bir sagady kyýamadyň müň ýyly bilen çalyşmaýan diýipdir. Dünýeden bir sagat maňa gowudyr kyýamadyň müň ýylyndan diýipdir. Aha muňa aýdypdyrlar, Bu kefiň manasy näme bolýar? Eý beýik Allanyň dosty. Bu dünýeden bir sagady men gowy görýän, bir lehzäni gowy görýän, müň ýyldan gowy diýýäniň näme? Onda aýdypdyr, Wah, bu dünýe ekran jaýy, bu dünýe ýagşy-da bolsa, biderek-de bolsa her kim amal etýän jaýy. Bu tada sen bir diliň menen, ýok, ýüregiň menen, ýok, ýüregiň etegine-de bir Alla ýada düşse padaş ýazylýar diýipdir. Emma kyýamatda turup-da, müň gaýtar Kulhuwallahu ahad oky, bir sogap-da ýazylmaýar. O taýy orak jaýy, o taýy jeza jaýy, o taýy amal jaýy däl diýipdir. Indi şu güllem ýer tagt boldy diýip ýer agdaryp başlajak-da her kim. Şu mahal orak wagtymy şu günler? Güýzüň ahyrlary, ýok, ekiş wagty. Orak wagtda-da orak wagt bolýar, ekiş wagt bolmaýar. Oham şu mahal maňa pursat diýipdir. Bir sagadym müň ýyldan-da gowy kyýamatda. Kyýamadyň müň ýylyny men näme diýin, ekiş wagt däl beýlesi diýipdir.